168-nji jelese sorag-jogap bölüminden. Bu gün taryhymyzda bolsa 1402-nji ýylynyň dokuzynjy aýynyň dördünji güni we gamary hesapdan-da 1445-nji ýylynyň jumadýul-awwal aýynyň şu günki gün on birlenji güni we milady hesapdan-da 2023-nji ýylynyň nowabr aýynyň 25-nji güni. Elhamdülillahi Rabbil alemin, wessalatu wessalamu ala seýýidina Seýýidil enbiýai wel mursalin we ala alihi we sahbihi ecmain. Bu gün elhamdülillah sorag jogap bölümine gelip ýetdik. Allah Taala köp şükür etmeklik gerek. Ki Filistinimiz, Gazzamyz Allah Taalanyň ihsanyndan, fazlyndan köpden köp şehit bersek-de, oturan ýerimizden Duadan başga elimizden iş gelmedi, emma elhamdülillah wel minne Allah Taala ihsan etdi ýehudileri, oşa sehyonistleri zatlary elhamdülillah wel minne ummat yslamyň mujahitleri, Gazzanyň edermen heleý erkekleri şu suratynda elhamdülillah wel minne baş ýokary bolupdyr şu günki gün olar bir başagaýlyga salyndy. Elbetde, ummat yslam hiç wagtda-da hiç bir ynsanyýeta zulum etmeklik haky ýok, hemişe zulum o taraplar edipdirler we ummat yslamyň wezipesi şu ki, zalymlaryň öňünde dursun, zalymlaryň hökümetleri ýykylsyn we adamlary din intihap etmeklikde haýsy bir dine gitjek bolsa adamlary şu suratynda azat goýmaklyk ummat yslamyň öz tertibi. Bu gün awalky soragymyz mirasyň hakynda. Miras meselesi beter bir möhüm mesele bolanlygy sebäpli Rabbymyz Allah teberek we taala şony öz pak kelamynda aça-aça edip köp meseleleri açyklagly. Emma bu wagt bu şu gije berilen sorag şu ki bir içer maşgaladan bir hanawadadan ata aýrylýar. Ene galýar dört-bäş däne aýal dogan bilen, ýedi-sekiz däne erkek dogan bilen. Onam şol erkek doganlaň içinde bir erkek dogan başgasyndan bir üstünräk kepip ýörýänseň, ol başgalarda awunjagrak gurak bolansoň, her bir suratynda zulum ýüzünden şo doganlaň biri Ne aýal doganlara hak berýär, ne özünden kiçijik inilerine hak berýär, bar-ýogy özi dolap alakanam palan çimini ekip ýer. Oşa suratynda soram ýaş oglanlar-da şu suratynda ýaşyna ýetýärler. Aýal doganlaň-da oglanlary ýaşyna ýetýärler. Döwlet aga barýarlar. Ohm suratynda surat meseläni, ýagdaýy aýtýarlar. Ony haýytdan şol başlykdaky doganyň etekdäki aýal dogan we kiçijik öz doganlaryna zulum edendigi belli bolýar. We Döwlet aga-da hökmi olardan üçin berýär. Ýagny ol ulakan doganyň zalymlygy belli bolýar. Galan doganjyklarynyň aýal doganlarynyň mazlum bolandygy belli bolýar. Indi sorag şuň üstüne, şu erkek dogan zalymçylyk edip, haramhorçulyk edip, Hudaýdan gorkmany, kyýamatyny gaýgy etmäni her bir suratynda on ýylläp şu eki kesipdir. On ýyl iýipdir, içipdir, geýipdir, minipdir, şo ýerden iýipdir-de, başga zatdan iýip ýörendir. Indi sorag şuň üstüne, aýa şu doganlar eke şu günki gün hak almaly bolup durla. Hop indi honekler bölüşerle, başga iki zat bolsa bölüşerle. Aýa şu aýal doganlar şu erkekdäki ýaňky awjak döwje oglan iki muhy ýigit bolupdyrla, hakyny almaly bolanlarynda, aýa şu erkek dogan iki olakanmy şonuň haklaryny iýipdirle, şu on ýylyň içindäki haky almalymy ýa fakat diňe şi ýeri bölüşde sowulmalymy? Açyklap aýdaýyn, şu on ýylyň içinde iýen zadyny da orta gelip şonda bölüşilmelimi ýa ýok diňe şu on hektar ýeri ýa şo bar miras bolmany paýlaşmalymy? Hawa doganlarym göne. Men şu günde Darülifta zeň urdum. Şon surat meseleni men bilmeýärdim. Ohm şo suratynda başdaky bir muhtynyň-da birine zeň urdum. Ona haýtan şol feýsele şu öz araramyzda men şuň hakynda ýazylan fetwa barmy şu wagt diýdim men. Heniz muň hakynda fetwa çykanak diýdi. Ýöne diýdi, mezhebiň öz düzgünine görä musalehe diýilýär, oňuşdyrmalydan. Näme oňuşdyrmaly? Ulakan doganlary zalym, zulum edipdir, hawa, baýaçylaň hakyny bermeli. Näparyň bermeli, oňuşsynlar diýýär-de, oňuşsynlar. Zyr oňuşmasyzlyga salsa näme? Dur oňuşmasalar salsa, onda şo on ýylyň içinde şo owalky birlenji ýyl şol ýerden çykýan ekerançylykdan mähsula bir gyýmat gurmaly. Ikilenji ýylyň öz aýra gyýmaty bar, üçlenji ýylyň öz aýra gyýmaty bar, dördünjiň öz aýra gyýmaty bar, her haýsynyňky juda-juda hesap edip, hemmesiniň pula gelmeli we şo suratynda şerigatyň öz miras suratynda berýän mana hökmüne görä şo puly we şo galan mana hem ýer bolsun ýa haýsy bir zat bolsun şonda suratynda bölüşmeklik gerek ýagny. Inşallah ki düşündirip başarandyryn ha. Si ýene mesele şu ki şol erkek dogan kişiniň haklaryny iýipdir şo on ýylyň içinde şu ýerden näme peýda bolupdyr şoňa bir gyýmat goýmaly ol oňuşmalydan. Ha oňuşsyn razy etsin doganlaryny. Ha razy etsin haramhorçulykdan çyksyn. Her bir zady razy etsin. Ýok, zyr boljak ýa bolupdymy, zor astyna Döwlet agaň zoruny bermek bolupdymy, onda şo on ýylyň her ýylynyň öz gyýmatyny, ýagny gyýmaty beruz gurmaly däl. On ýylyň gyýmatyny şuň-kun gyýmatdan gurmaly däl, her ýylyň öz başyndaky gyýmatyny, şu ekerançylykdan näçe alynýan bolsa şo gyýmaty gurup-gurup, üýşürip-de şo durşuna mirasyň öz hökmüne görä, şol aýal dogan, erkek doganlaryň arasynda şony paýlamaklyk gerek. Indi Alladan gorkmaly bilýärsiň muny. Alladan gorkmaly. Mirasyň hakynda On birinji aýat, on ikinji aýat, on üçünji aýat, on dördünji aýat. Sureýi Nisa barda okyň, okyň Allah tebarek we taala şo tada ol nuri kişi mirasy durum mirasyň gürrüňini aýtdyr Hudaý taala. Şoň yzynda Hudaý bilen pygamberine görä bolmaýanlaň ebedi jehennem diýipdir Hudaý taala. Jehennemden çykjak ýa diýipdir ýagny. Näme diýip? Şon haram iýipdir da. Bir adam haram iýse her bir suratynda allap iýsin, arak satyp iýsin, tirek çekip iýsin, şuny halallap soran doga toba gelipdir, dogurlamak tertibi bar, şony gelipdir halallamasa, miras suratynda şuny iýipdir halallamasa, şol adamyň logmasy harammy? Şoň iç iýeni haram, içeni haram, geýeni harammy? Pygamberimiz şoň hakynda diýýär, Ennä ýustejabu lehu. Näme şoň dogasy kabul bolmaly diýýär-de. Namaz-da şol adam kabul bolmaýar. Arazasy-da kabul bolmaýar, hajy-da kabul bolmaýar. O wagt şol adam keşt suratynda bolupdy, o dünýä barsa niräk bolmasyn musulman dogan. Onuň üçin daýy Alladan gorkaýly. Bäş ýyl dini kime galypdyr? Aýal doganyň hakyny, erkek doganyň hakyny şerigata görä berip-de, ahyratymyz gaýgy diýeli. Hop, tadym bir göreýin. Salam geldimi ýa sorag geldimi? Näme eken? Eger mogy namaz bad az hem dobar ahad bekhani selam. Ha, boldy, boldy. Waleýkim esselam we rahmetullahi we berekatuh. Mesajanyň soragy. Musulman doganymyzyň soragy şi. Namazda durýarsyň, alham okaýarsyň. Alhamdan soň sure okamaly. Edafa sure bilýän zadyň ýok. Diňe kulhuallany bilýäň. Ýa haýsy bilýän zadyň bilýärsiň. Şony öwürläp, öwürläp, öwürläp okyman ejaza barmy? Hawa ejaza bar. Namazda iňki sogaply ýer dik duran ýeriňde Kurany köp okymaklyk. Şonda beter sogap kän. We ynsanyň Allah teberek we taalaga aňrybaş ýakyn bolýan ýeri haçan? Sejdä gidende Allah jelle jelaluhuň hiç bir meňzeşligi ýok, ýöne düşündirmeden üçin bir meňzedip aýdypdyrlar, şoň iki aýagyna ýykylýan ýalak diýýärler, iki aýagyna ýykylýan ýalak diýýär. Oň şo suratynda namazda alhamdan soram başga sura bilmeýäňmi? Şu surany öwürläp tekrar etjek bolsaň näçe tekrar etseň öz eliň öz ygtyýaryň. Hawa şu suratynda ejazaň bar elbetde ymam bolsaň milletiň mal ýagdaýyna seretmeli. Öz öýüňde öz ygtyýaryň näme okasaň okaýan bolýar. Osam hamana men alhamdan sora kulwallany okaýjak, falak okaýjak, nas okaýjak, näçe däne sura okaýjak. Kuranyň bir çetinden bir okajak, o çetinden bir okajak, o çetinden bir okajak. Wagty özüň bir özüň namaz okaýarsyň şu suratynda muňa ejaza bar. Elbetde bir zat bar ýöne şamana sura bar da muny kulhuwalla bar, şeýle kulhuwalla bar. Falak bar, nas bar da. Falak bar, nas. Oň şu arada şi kulhuwallany okydyňmy, şu alakan nasa geçmeli däl. Şu arada bir sura goýmaly däl musulman doganlar. Bir sura goýmaly däldir. Bu-da höküm elbetde farzyňky. Ýöne biz özümize adat bereýliň, şu suratynda Kuran okaýamyzda şi aman okyp barýarsyň namazda, şda tepbet okyp dursuň. Hop arada näme galdy? Kulhuwalla galdy, Falak galdy, Nas. Tepbetden Nasa geçeniň aýby ýok. Elbetde Kulhuwalladan Nasa geçseň arada näme galýar? Falak galýar. Suratynda şol etmeli däldir musulman doganlarym. Aýtdym ýaňy höküm farzyňky. Ýöne biz özümize adat bereýliň inşallah hemişe şeýle bir ýagdaýda namaz okamak bolar inşallah. Sada musulman doganlaryň biri gelmek ýadynda bar. Nurjan men seň adyň üstüne klik edeýin. Ýene-de musulman doganlarymyzyň biriniň soragy şi. Namazlarda diýýä bir öýläni okyp, ikindini goýup, agşamy goýup, ýasyny goýup diýýä, hol ahyrda hemmesini üýşürip okyýa diýýä. Şeýle bir. adamyň hokmy näme bolar? Dykgat ediň musulman doganlarym. Şo biz iýmiti iýýäs-de, bizde iýmit bar, garnyň iýmiti bar, pikiriň iýmiti bar, imanyň, ruhuň-da iýmiti bar. Garnyň iýmitini sen hamana diňe ertir sen ertirlikde iýýäň-de, sobhana-da iýýärsiň. Ha, soňra sen şuny, muny iýmäni, ýa muny iýip-de nahary iýmäni, gurçuk çaýyň iýmäni, ýene bir zat iýmäni, hol ahyrda Ha, ýatdy işiň bar ýoguny üýşürip iýip bolarmy? Iýseň iýersiň, ýöne bärde işiňe ýaramarsyň. Gözüň garaňky ýer. Düzgünli adam bolmarsyň. Ne özüň malahym zadyny aldarsyň, ne töweregini aldarsyň. Eý çözüwli musulman doganlarym, imanyň-da iýmiti bar, fikriň-de iýmiti bar, ruhuň-da iýmiti bar. O näme namaz, zikr, telawat. Onam şu bäş wagt namaz şerigatymyz buýrupdyr. Şu bäş wagt namazyň her gaýsy öz jaýynda bolmaklyk gerek. Gelip-de barsa men baran ertir namazyny öz wagtynda okyp, öýlän okyman, ikindini okyman, agşam okymany, hon ahyrda ýasyny okyman bolsa musulman doganlarym, bu Hudaý Tagalaň aýtýany nä? Bir adam gaty bir günäkärçilikde gezipýär ki şeýle bir adamlardan iblis-de gaçýar diýýär. Iblis gaçýar diýýär şol adamlardan. Wagtynda namaz okymaýan adamlardan iblis gaçýar diýýär. Näme diýip, şol iblis Adam ata sežde etmäpdir. Bu Hudaýa sežde etmän diýýär. Adam ata sežde etme bolanlarynda azan ýokmyş. Tekbir-de ýokmyşdyr. Türkmenleň kamaty-da şu zady ýokmyş musulmanlar. Ýöne Hudaý Teala usjudu li Adama fesejedu illa iblis. Fakat sežde ediň diýip höküm bolupdyr. Şol iblis mel'un ki jynlardan heweri ybadat zady güýçlenip perişdeler diýesler perişdeler goşulyşyp beren şo tekepbür edip Adam ata sežde etmäpdir bi güne musulman adyny alyp ertir bilen bir hudaýa sežde edip galan üç wagtyny sežde etmän ol ahyrda-da ýatsy namazyny üýşürip okymakda musulmandan bu hudaý tala sežde etmän ýa bul adamdan iblis-de gaçýar diýip musulman dogan. Onsoň şu taýdan bar ahym bäş wagt namaz jaýynda namaz iş bitirer binamaz iş ýitirer diýipdir. Namazyň wagty gelenden soňram iňki gowsy näme şo awwal wagt namazyň wagty girdimi şo wagt okymakdyk. O namaz eger metjit bar bolsa metjitden galmasynlyk ýa namaz okymasynlyk hudaý saklasyn-ow. Pygamber hudaý saňa aýt Diýen kemi näme özi? Pygamber namaz jamatyň hakynda aýdypdyr-da. Namaz jamatyň hakynda men diýipdir, isleýän ýüregim diýipdir. Laqad hamamtu. Men kast etdim diýipdir. Ki men jawan oglanlara odun ýygnadaýyn diýýär. Onsoň diýýär, Belal azan aýtsyn. Oşa suratyny azança azan edende, şu metjide gelmeýän adamlaryň öýüni otladyň gelip barýar diýipdir. Metjide gelmeýän adamlaň öýüni otladyň gelip barýar diýipdir. Otlajak şo oglanjyklar rähm edýär diýipdir. Waý bahar ol adam ki binamaz gezýär diýýär. El ferku beýnel kufri wal iman wal awul islam we kema kal. Iman bilen musulmançylyk kafirçiligiň arasynda täze şu namaz bar diýdi. Musulmançylyk bilen kafirligiň arasynda fark näme? Fakat namaz bar diýýär. Sahabalaryň arasynda sahabalar Ýaňky arada köpden köp gürrüň düşüpdir, jeňgi-jemel bolupdyr, säpbeý bolupdyr, mähriban bolupdyr, içinde arak içen bolupdyr, zyna eden bolupdyr, ogurlyk eden bolupdyr, enesini öldüren bolupdyr, atasyny öldüren bolupdyr. Her form günäkärçilik bolupdyr-a, şu sahabalar umumy suratynda şo zamandaky bar tagwa bilen-de şola entek-pentek adama kafir diýmäpdirler. Ýöne şu bir adam binamaz bolsa, şoňa kafir diýerler, Hudaý saklasyn diýen. Bir adam binamaz bolsa, Sahabalar kafir diýerdi diýip. Näme diýip şoň Hudaý saklasyn namaz bilen namazyň hakyny Pygamber sallallahu aleyhi gatydan gaty aýdan gürrüňleri bar. Men tereke salate mutaammidan fakat kefere diýip. Her kim namazy bilgeşlän terk etse, küllem kufra mubtala bolar diýip. Nägadar fukahalar bar, kafir bolar diýip mana alýarlar. Hanefi mezhepde şu hadysy näme etýärler? Bir täwil etdir Imam Azam rahimehullahyň öz şägirtleri, aý şol hamana inkar etmese diýipdir-de. Inkar etmese kafir bolmaýar diýipdir. Emma kufr diýende uly bir günäkärçilik ki adamy gaýa bolsa şo dogry gaýaň başyna eltipdir aňyny bir omura atmaklyk galýar musulman doganlar. Onsoň şu taýdan beýle bir iş etmeklik ki namazlarda hamana gelip duran üýşlüp okyp şu zorunu etmeklik bir musulman doganlar bu külen ähli sünnetiň tertibinde bir gaty bir günäkärçilik munuň hakynda gaty toba etmeklik gerek. Pygamber Aleyhisselam her jumgadan iki jumgadan Bir kebi öwrüläp, öwrüläp, öwrüläp zor aýdyp gelipdir. La dine limen la salate lehu diýipdir pygamber. Namazy bolmadyň dini bolmaz diýip. We la imane limen la ahde lehu sözünde durmadyň imany bolmaz diýipdir. Zor şu kebi öwrüläpdir pygamberimiz. Namazy bolmadyň dini bolmaz, sözi bolmadyň imany bolmaz diýipdir diýýär. Onuň üçin aýdan sen namaza gezek galanda namazyň gawşak durmakda Hudaý saklasyn bi Allah Taalanyň nazar rahmatyndan bizi gaty düşürjekdir. Gaty Allahdan gorkma diýýär. Ýa samadym. Hop. سر کوچه میدونی یه عده با چشم بد و تحقیر آمیز نگاه میکنن جز الله کسی ترسی ولی با غرور میشه راه رفت diýipdirler. Sorag şeý musulman doganymyz diýýär, ýoluň ugruna oturan adamlar bar diýýär. Meni jawan oglan aňyrdan ne gelýän diýýär. Onuň şu suratynda diýýär sen diýýär tahkir etýärler, basmyrlap gözleýärler, kep oklaýarlar, hulasa barmak çommaltýarlar, kiçeltýärler diýýärler seni öz adyna özi. Onsoň şolaryň arasynda gursagy öwe beripdir, şeýle pälwan ýalak bolupda, heý, bir guldur halatynda şu edermen suratda bir tekepbur ýagdaýda ýörimeklige ejaza barmy diýipdir-de. Pygamberimiziň bir hadysy bar. Et-tekebbur ma'al mutekebbir sadakatun diýipdir-de. Tekepbur etýän adama tekepbur etmeklik sadaka diýipdir. Bir adam ne bolýar-da, bilansy bagyşlaň, size diýip aýtdygym-da. Bir adam ne bolýar? Indi küllen merid özi, kalby merid. Özüne kim myka diýýär. Özüne kim myka diýýär. Onuň üçin ony muny basymyrlamaklyk. Allah teberek we taalanyň şuň hakynda öz sureýi Hujuratda bir aýaty Kuran gelýär. Näme üçin şony getireýin men? Sure Hujurat. Inäleçenem. Şeýle geldi. Aýatyny getirip bereýin. Inäleçem. Sure Hujuratda on birlenji aýatynda. Allah Taala şeý diýýär onda, Ýa eýýuhellezine amanu, eý iman getiren erkekler, zenanalar, la ýesgar kawmun min kawmin, hiç bir kowum başga bir kowum masgara etmesin, basmarlamasyn. Masgara meniň başga Türkmenistan dilinde başga bir zat diýerler men bilemok. Şoň häkini tapjak bolýan başaramak. Ýa eýýuhellezine amanu eý iman getiren adamlar la ýesgar kawmun min kawmin başga bir kowum bir kowum başga bir kowum masgara etmesin. O näme diýip? Asa en ýekunu haýran minhum. Şaýat ki ola şolardan gawy bolsun diýýär. Kim gawy Hudaý Tagalaň ýanynda Allah Tagala gawy diýýär. Başga bir kowum masgara etmeklik külen haram. Başga birini masgara etmeklik haram. Başga bir adamy basgyrlamaklyk külen haram musulman doganlar. Ve la nisa'un min nisa'in başga bir zenana zenana diýe başga zenana suratynda basgyrlamasynda masgara etmesin diýipdir. Näme diýip? Suratynda asa yekunna hayran minhun kimiň gawuny Hudaý Tagala Bilýär ki, şaýat ki, olardan baş ola gowrak bolsun. Ve la telmizu enfusakum ve la tenabezu bil alkab. Bir-biriňize teleke-teleke lakap zatlary aýtmaklygy şerigatymyz nehy edipdir. We şo suratynda bar ahim bir haýsyr musulmanyň ýüregini gynandyrýan zat şerigatymyz nehy edipdir. Ony şo taýyn bir zatdan gaty görämi çekmek gerek. Haýýam soragyň jogaby şo. Şol ýalak ýerlerde, hawa, ki şo bir tekepbur alýan bolsa, şol ýalak adamlara siz-de şoň Özlerine görä berhurda etmeklige ejaza bar. Bir şey adamda barda şu wagt. Salam berseň-ä salam alaýa gardaş. Salam bermeseň asyl salam berenak. Şeýle bir tekepbury bar. Şol adamlara düşündirmeklik gerek. Ki biziň-de günäň size galanak. Şu özi ýalak berhurda etmeklige şu zada ejaza bar. Ki şola-da düşünsin, hä, biz-de adam ha, biz-de ýüregimizde tekepburymyz ýok däl, biz-de kyn görýäs ha. Ýöne biz Hudaý Tagalaň arz şerigatyna görä boljak bolup, öňçä salam berýäs. Hä, biz-de şuny ýalak boljak bolup başarýas ha diýip, şol adamlara düşündirmeklik hem musulman doganlar öz jaýynda gaty gerekli. Hop. Baraýyn soraglara. Sada musulman doganym diýipdir ki, doganymyz biz diýipdir, mirasdan mährum etdi diýipdir. Da, o dogan doganym mährum etdi. Näjir almaly diýip, näjir almasa bolmaz, näle kem. Döwlet alan adamlar bar da, döwlet alan adamlar bar. Ýagşy türkmen il arasynda bir gurluşyk guruldy biziň öz Iranymyzda elbetde. Şol bar ahym bir üýşmeleň bolup oturýarlar. Şolaň arasynda ahun molla bar, zatlar bar, oça baryp şolara sygynmaklyk, şolaň bar ahym suratynda ellerimizde gudratlary bar, zatlary bar, öňçe şolara barmaly, şuraýy hal ihtilafa barmaly. Ol zada oňuşmaklyk bolmasa, döwlet haga barmaly. Şu suratynda haky hätmin alyň diýen. Hak diýen zatlary almaklyk parz. Şo näme diýip, haky almasaň, o zalym dişiň arasynda et galýar, ýene birine zulum etýär. Zalyma zalymdan güreş etmeklik mazluma hyýanat zulum. Bir adam ise zalym bolupdy, şoňa afw etmeklik, şondan güzeşt etmeklik bar ahim, şo mazlumyň hakynda zulum şo. Güzeşt etjekmiň öňçe hakyňy al, haky ýerine otur, ondan soň güzeşt etmek musulman dogan. Ondan şu taýdan doganyň bolsun, her kim bolsun, haýsy bir suratynda daş töwereginde biri zulum edip duran bolsa, türkmen dişiň arasynda et galypdyr diýýär-de, şu dişiň arasynda et galdyrmaly däl, şu eti sogrup çykarmaly musulman dogan, ta ki öwrüläp başga bir adama zulum etmesin musulman doganlar. Hetmin hakyňyzy almaklyga alet ediň. Hak bermeklik-de farz, hak almaklyk-da farz musulman doganlar. Şuňa gaty gaýym durmaklyk gerek ýaly. Tamam. Bu-da bir ähli ýagdaý. Bir musulman doganymyň soragy şi, oglanjyk men göterýän diýýär. Oglanjyk göterme ýa puşegi bar diýýär-de. Ýa oglanjyk şo geýdirilýär, daşdan çetip bolýar. Puşegi bar. Ýa puşegi-de ýok bolsun, hamana balak zady bulara, ýa türkmeniň balak hem şu suratynda öz daňňysyny daňypdyrlar, arlygyny daňypdyrlar. Onsoň bir azajyk nem bar diýýär-de, öl ýalak. Şeýle eline gelende şeý çygarýar. Ýöne eliňe zat degenak. Harammy ýok musulman doganlar? Şu taýda şuňa şerigatyň giňişlik hökümi bar, haram bolmaýar-da. Ýöne göwräň çarama çekip düş suratynda ony tertibini dogrulamaly bolar. Ýöne hamana eliň degip dur sen barlaýarsyň-da birazajyk öl ýalak hiç zat ýok. Eliňe zat ýokaşmaýar bilýärsiňmi? Ýa hamana öl ýalak köneňe-de zat ýokaşan zady ýok. Şo turdan şerigatyň afuwy bar. Onda bir aýyp ýok. Elbetde hä hakgaýt ölersi belli etse onda ony haram diýip höküm edilýär otaryny ýuwmaly bolar. Şo suratynda bolsa oň bir muşkili ýok. Bir sorag aýdaýly. Tada Maşatjan bir sorag sorapdyr. Meswak bar meňki ol öýde ýanynda däl. Meswak şi hetmin bir garş bolmalymy ýa bir garşdan kiçeňräk-de bolsa bolýar. Men muň hakynda gören ýerim ýok. Ki meswagyň nagadar bolanyny äpbermeli. Nagada bir et bermeli. Men diňe bir ussatlaň birinden eşitdim ki, şu dört barmakdan gysga bolmaz diýip. Şu dört barmakdan eger gysga bolsa agzyna-da salyp bolanok ony. Şondan bir tarap şeýleden çekilýär. Soňram maňa bokurdak kiçeçik bokurdak maňa ýuwulýar. Diliň üstüne çekilýär. Dört barmakdan kiçijik bolsa diňe şony gollanmaklygyň özi-de bar. Hem höwre gaty kyn bolýar ýani. Muň hakyny bilemok bir belli bir gören ýerim ýok dogrusy. Hop, täze sorag ýok. Türkmenistanda doganlarymy göreýli. Şeýle. Okyp bilýänmi göreýin. Bir ussadymyz bar diýipdir. Hawa. Bir ussadymyz bar, salam almaýar diýipdir-de. Men şoňa salam bermelim diýipdir, aýdagaň diýipdir-de. Dykgat ediň musulman doganlarym, ussadyň bolsun, hemsaýaň bolsun, dogan-gardaşyň bolsun, daş-töweregiňdäkilere-de, ene-ataňdan başla. Ene-ataň hökümi fark etýär. Şoňa ular araly kep düşüpdir, gürrüň düşüpdir, hersi bir ýagdaýda salam berýäň-de, şoňa bir salam berýäň, almaýar. Ýene bir wagt geçýär, Iki salam berýäň, almaýar. Ýene bir wagt geçýär, üç salam berýäň, wagt geçýär, almaýar-da. Üç sapar salam berenden soňram almasa, diňe soňram biziň boýnumyzda däl şoňa salam bermek. Onsoň şeýle hormat bilen sylag bilen, indi talyp ussadymyz bar diýipdir. Sylag-hormatyny saklaň, ussadyňyz her näme bolsa ylym ataňyzdyr. Öwrenensiňiz, edep öwrenensiňiz, hormat öwrenensiňiz, ylym öwrenensiňiz hetmin. Hormatyny saklaň yzyndan ýamanlap bermäň elbetde şu üç sapar salam berseň soňram dige şu suratynda salamyňa jogap bermeýän bolsa soňram biziň boýnumyza ol salam bermeklik borç däl musulman doganlar. Gözleýän başga soraglar barmy? İkisi bir zat. Samadym. Waleýkimessalam we rahmetullahi we berekatuh. Göreýin. Hop. Hop, sag başy görüpdir soragy. Hop. Başga bir soraga baraýyn. Bir musulman doganymyz, aýal doganymyzyň soragy şu ki, adamsyndan aýrylyşypdyr. Aýal doganymyz adamsyndan aýrylyşypdyr, ýöne ýaňky talagyny beripdir. Ýöne döwletiň üstünden çözülen zady ýok. Döwletiň üstünden çözülen zady ýok. Bärde ýöne bar ahim suratynda talagy berlipdir. Döwletiň üstünde çözülmeklik bir şert däl adamzadyň bar ahim durmuşa çykmaklygyna. Muşkil nirde? Kynçylyk şa döreýär-de, hamana talak beripdir adamsy, ýöne döwlet agadan hem çözülen zady ýok. Döwlet agadan çözülmäkä nike etmeklige şerigat taýdan kynçylyk ýok. Biz Döwlet agaň öz bir kynçylyga salyp başagaýlyga salýan bolsa, ony özüňiz bilýärsiňiz. Ýöne bärde şerigat taýdan talak bolandan soňam döwletiň üstünden hetmin şony almaly, ondan soňam durmuşa çykmaly diýen gürrüň musulman dogan bu kitapda ýok ýaly. Emma bir haýsy bir kynçylyga salýan-da bolsa, ol öz maslahatyňyz öz eliňizde oň hakynda aýra bir gürrüň. Ýa ýene bizde bir sorag şoňa meňzeş. O-da şeýle barahym bir musulman doganymyz urşupdyr adamsyna gaýdypdyr öýlerine. Palança wagtda gezip ýer. Bäş aý, alty aýlap. Oşa dogrusynda o adamsynyň talagyny beren zady ýok. Talak diýilmäkä, zat edilmäkä, aýa, şol durmuşa çykmaklyk dogrumy? Asyl dogry däl musulman dogan. Baýat şo kefi hetmin aýtmaklyk gerek ýaly. Eger bar hem aýtmaýan bolsa, diýmeýän bolsa näme, Döwlet aga barmaly. Döwlet aga barypdyr şo dogrusynda arzy-hal etmeli. Biziň öz Iranymyzda bir däne onki madda diýip arasynda bir düzgün bar. Çyndan özüň kynçylyga düşeňde şonda bir ýazgyly zatlar bar-da, boýun alan zatlar bar erkekden. Aman şuny men başarmasam ýaşaýy falan etmesem, beýtmesem bir döwlete ijaza beripdirler. Oň şu sortda aýal oglanymyz ikinji sortda bar şonuň talagyny bermäni bir yzy-bizi yzy-bizi goýupdyrlar. Şu aýal oglanymyz döwlet aga barmaly. Rişwet bermejek, hiç bir kerek zat bolmanjak, Döwlet aga ardy-hal etýärler, ony çagyrýarlar, hulasa öz tertipleri bar. Hom ahyr Döwlet aga teşhis berse, hawa şu erkek şu heleý-barah suratynda adam bolup, är bolup şu suratda hyzmat edip başarmaýar, bula ýaşamaklyk dogry däl diýip, talagyny berse, hä şu suratynda biziň Iranymyzda şol bolýan zat. Hä, elbetde Döwlet aga ýöne şeýle bir, ýagny tewkil diýilýär-dä muňa, bir hökümete bir ijaza bermeklik bolmasa, Ol erkek adamda şony aýtmasa ýa ýazmasa musulman dogan ýene-de ýaşaýyş bar rahim tagala täze bir ýaşaýyş gurmaklyk ol zenana aýal doganymyza dogry bolmaýar. Hop. Bu tada musulman doganymyzyň bir soragy şi, käte adamlar bar diýýär. Metjide işegiň başy bilen gelýär diýýär. Juşkalydyr, teraşkalydyr. Oň üsti-de porsyp barýar diýýär. Şeýle bir ýagdaýda namaz okamakda musulman doganlarymyza dykgat ediň, mesjid Allah Tagalanyň öýi. Pygamberimiziň öz bir tabşyran zady bar, sogan iýen biziň metjidimize ýakynlamasyn diýipdir-de. Indi sarymsak iýse näme boljak belli. Ýagny biziň üstümizden haýsy bir ys gelip, daş-töwereklerimize muzahym bolmaklyk bolýan bolsa, biziň mesjide barmaklygymyz musulmanlaryň gaty bir günäkärçiligi bar. Mesjide barypdyrsyň, derejäňi alarsyň, sogabyňy alarsyň. Emma şol işi etmekligimizde musulman dogan başdaky musulman doganlarymyza ezýet bermeklik bar, şu taýda bize bir gaty bir günäkärçilik bar. Onsoň şu taýda egin-başyny çalşyrmak nagadar wagt alýar? Alada iki minut. Iki daýaga. Bar bäş dagy galsyn. Bäş dagy galmaýar ki. Eger başga näme näme iş bar? Onuň üçin täze musulmanlar ol sizi Allah diýip gaýtýarsyňyz, namaz diýip gaýtýarsyňyz, sogap diýip gaýtýarsyňyz, eger başga wagtyň bir edafa kynçylygy ýok. Şerigatyň aýdanyna görä şu taýda egin-başyňyzy çalşakamda arassaça egin-baş bilen gelipdi Hudaý Tagalaň öňünde şu suratynda bar ahym. Namaz okymaklyk we başyky musulman doganlarymyzda şu suratynda hiç bir muzahymat ijat etmesizlik şu şerigatyň aýdan zady, başdaky musulman doganlarymyza muzahym bolmaklyk, Pygamberimiz näme diýýär, El muslim, musulman ol bir adam eke, başdaky adamlar şoň elinden, dilinden amanda, ýagny yza bermeýär diýýär. O sorta bu namazda şu yza bermek musulman dogan, bu gaty günäkärçilik, mundan gaty göwrämizi çekmeklik gerek diýýär. Tada musulman doganymyzyň soragy şu, käte adamlar bar diýýär, ikiýüzli diýýär-de. Bilýän diýýär, ýüzüňe şaldyr-şuldur, yzyňdan-da başga bir zat etýärler bir diýýär. Şol adamlar bilen kepleşmesizlik dogrumy diýýärler. Dykgat musulman doganlarym, dünýeki umur derekli kepleşmesizlik asyl dogry däl ýöne. Onuň ol adamlar bilen, ýani haýsy bir adam bir dünýäň ugrunda Bir ahlagyny söýeňak, bir zadyny söýeňak. Üç günden ezafa gahar bolsaň, namazyň zadyň kabul bolmaýar diýýär. Onsoň bu taýdan gahar bolmaklykdan gaty göwräni çekmeklik gerek. Kepleşmän gelmeklikden gaty göwräni çekmeklik gerek. Hä, elbetde, bir salam aleýkum, waleýkim essalam. Şu hätde-de depekenden gaçagarrak göwräni çekip-de, şu durunda ýaşamaly bolar. Elbetde, gahar bolup salam zat bolmasynlyk, ol musulmanlygyň oňa ejazy ýok. Hä, elbetde bir zat bar. Fazali Amaldan Müslim Molana rahmetullahi bir gürrüň edipdir. Birsi dini dawaly bolýar. Din derekli ýigrenýärsiň. Sen sakgalyňa at dakýar. Sen kelläňe at dakýar. Sen alyp barýan sürüňe at dakýar. Saňa beýşere wehhabi diýýär. Ýene bir zat diýýär. Seni şol din derekli, nebsiň gürrüň däl, dünýäň gürrüň däl, bag-bakja, mal-mülküň gürrüň däl. Din derekli sen şo bilen kepleşmesizlik. A muňa ejaza bar musulman doganlar. Belki bana şola edep bolasyn bilýärsiň. Elbetde bir zatda bar-da. Nebsiňe uýamaly däldi. Her kim özüninkini towjih edip, özüninkini baryp delil okap, özüninkini dogrulajak bolup başagaý bolmaly däl musulmanyň. Çyndan eger wagan dinden çürim bolsa, kepleşmän gelmeklige ejaza bar. Din dünýe derekli, ýok, muňa ejaza ýok. Depekenden gaçagada şo suratynda göwrämizi daşarak tutmaly bolsa ol adamlar. Ýa Samat. Hom. Hatym okamak kyn bolýar. Ýoldaşym men ýaşap bilemak diýipdir. Otagda okyp başlamadym. Bagyşlaň. Ýekeltden gelaň bolýar. Ýekeltden soraň inşallah soragyňyzy. Ýene bir sorag bar aýdy. Musulman doganymyzyň biri Türkmenistanly doganlaryň biri sorag ýazypdyr. Kim mezhep diýen zat diýipdir, dini bölýän zat diýipdir. Pygamberimiz Diýipdir, 73 bölek boljak diýipdir, meň ummatym. Şu ýeke şo bir jamaat nejat tapjak diýipdir, siz-de gelip muny mezhep edip dört böldüňiz diýipdir, şu mezhebiň özi din-diýanty bölmeklik, mezhep tutmaklyk asyl gerekýä diýen gürrüň aýtdylar. Dykgat ediň musulman doganlarym özi, şu mezhep gerekýä diýen adamyň ýani ulakan Ýalňyşy näme ünsüni mezhebiň manasyny bilenok. Mezhep diýenler näme? Gidilinen ýol. Mezhep gerekýär diýen adam manasy näme bolýar? Mezhep gerekýär, her kim mana Kuran hadysa görä bolmaly diýýäni, mezhebiň manasy gidilinen ýol. Ýani gidilinen ýol bilen bolmaly däl. Her kim öz duýgusyna görä Kurandan hadysdan düşünişine görä gidibermeli. Ýa şu zamanda ahun ulama mollalar bar. Şolaň aýdanyna görä gidibermeli Kuran hadysdan. O gadymdan gidilinen ýol bar. Ymam Azam rahmetullahyň ýoly. O ýoldan gitmeli däl, jedid ulamanyň ýollary bilen gitmeli diýip aýtdy. Otam şu kefi haýsy bir akylly adam kabul eder. Mezhebiň manasy näme boldy? Gidilinen ýol. Gidilinen ýoldan gitmeli däl, täzeki ahun ulamalaň bejeren ýoly bilen gitmelimi? O gadymky ýol näme onda? Ohm şu taýdan göde mezhebiň manasyny bilýän adam hiç wagtda beý diýmez. Şo göde biziň türkmen säramyz aýdanda. Mezhepden gitmände näme bolýar? Mezhepden gitmände näme bolýar? Mezhepden gitmände Kurandan, hadysdan, ahun molla ulamadan gelýär, şu mezhebe durmaýanlar. Öz akylyna, öz pikirine görä fetwa sadyr etmän durýar. O bir zat diýýär, o bir zat diýýär, o bir zat diýýär. Aýtýanlar dogry çykanak, onam arada uruş bolýar, yhtylaf bolýar. Emma mezhep näme? Mezhep mana gidilden ýol, la Ymam Azam rahimehullah, şoň şägirtleri arka-arka bir elli näme elekden geçirip goýlan bir ýol bar. Sen şo ýoldan gidende hemme zat elli näme bellije. Kep-de ýok, gürrüň-de ýok. Oň şu gidilden ýoldan gidip-de hemmejigimiz agzymyz bir bolup-da şo bir çukura tüýkürmek gowumy? Ýa ýok, şu zamanyň ahun-mollalarynyň Kurandan, hadysdan täze çykarýan ýollary bilen marahym o gidilinen ýoldan gitmäni jedit döretýän ýolundan gitmek gawumy? Haýsy biri gawy şol? Arada gar ýagdy. Men Taýbada musafirde gidemde gar ýagdy-da. Onam gar şeýle bir ýagdy şibede neda bar. Men ertir namaza gitjek bolup barýan. O tarapda maňa ýat ýer men tanaýamok. Onam şonda bir kiçejik gapy bar. Ahunlaň biri şony açarkanam şondan bana metjide garşy ugrady. Men-de dogry şoň Yzyna süräp ýöreýip barýan indi men ýol tanaýmakda ony ahun agatan bilýä çukuryny çanagyny bilýä ol ýyly onki aý gatnap beren ýeri gar ýagsa-da ol ýoly gowy tanyýa ony men näme etdim dogry şoň aýak basan ýerine basyp gitdim şeýle şeýle rahatjak sagamam bardym mezhep diýenler şi aýak basylan ýerlere basýarsyň sagamana ýola ýetdi maksadyňa ýetýärsiň emma mezhebe durmasaň şo gadymdan gidilinen ýola durmasaň näme bolýa Bolan zat şu wagt belli, şo mezhep gerekýä diýip duran adamlar agydada sekiz jemaat boldy. Şo selefi selefi diýenler ahyr. Selefiniň mu'tedelleri-de bardyr, tekfirileri-de bardyr, oňa muňa kafir diýip berenler bardyr. Ýöne her bir zatda bolsa şu selefi men diýip beren adamlar eş'eri maturidi agydy ehli sünnet hol 1200 ýyl 300 ýyl şeýdip beren şolar ummatda bar Ähli sünnet bolup ýaşapdyrlar, şolaň hiç haýsyny şola berhak bilmeýärler, näme Kuran sünnet diýip ol aňryk atlap biz Ymam Azamyň malahym alyp barýan ýoluny alyp barýas diýip-de şeýle bir düzgünine getýär. Kemini çaşyrmaýyn, şola şu wagt agydada sekiz jemaat bolar diýip, bir-birini kabul edin asla. Emma biz mezhebe Duran-da dört mezhep agydada, ähli sünnet hemmesi bir agyda, näme diýip, şu gidilinen ýola görä bolupdyrlar. Şonda mezhebe durmasyzlygyň belasy şi, göze görnüp dur. Şu türkmen eýrana şeýle-de. Şu mowlud okymalymy, okymaly dämi? Soňra bolsa eliňi galdyryp doga etmelimi, etmeli dämi? Sakgaly malahym sport murtsum bolmalymy ýa bolmaly dämi? Zenana ýüzüni örtmelimi ýa örtmeli dämi? Bilmeýän şoňa meňzeş malahym öýünde alaja gysyrsaň bolýamy ýa bolmaýamy? Tagsyryň aýtgyny goýsaň bolýamy ýa bolmaýamy, tagsyryň aýtgy öýe bereket getirýämi getirmeýämi, şuň hemmesi elekden geçirip aýdylan gürrüň. Türkmenistan yhtilaf nämeden çyryp? Henefi men diýýänle ki, mezhebe durmaýarlar. Mezhebe barsaň ora bellije gürrüň. Arada biz şuny munazara etmek bolduk bilýäňmi Jergelana gidip. Mowludyň hakynda. Küllen biz bir oturyşmaklyk haram diýip elam etdiler. Näme diýip? Şony şeýläk barsak, bilýärler, mezhepden delilimiz bar, gymyldap bilmejegini bilýärler. Ha, mezhepden delilimiz bar, Mowludhanyda Ýa Muhammet diýip pygamberimize Ýa Muhammet diýip aýtmaklyk bilen haramlygyň hakynda delilimiz bar. Bir-de 40, 50, 60 ýyl bäri pygamberimize Mowludhanylara Ýa Muhammet diýip çagyryp ýörler. Şu taýdan bäri oturyşmaklyk bilen bular haram diýip elam etdiler, bilýäňmi? Olam şu taýdan musulman doganlarym, Mezhep dini bölmek däl, mezhep dini gorymadan üçin bir gidilinen ýol musulman dogan. Arassaja elde näme elekden geçirilen ýol, şo ýoldan gawy ýol musulman dogan ýok haýygatynda. Elbetde bolsa her bir henefi men diýene ynanmaly däl kim bilir. Mezhepde bar bolsa göze sürme. Mezhepde mufta bihi kabul diýilýär. Şoňa görä bolmasa inşallah dünýä ahyretimiz abat bolar. Çukursyz çanaksyz maksada ýeter. Elde näme hemme musulman düzüp goýupdyr bize. Şu düzülen ýol bilen bolsaň inşallah dünýä ahyretimiz abat bolar. Hop. Sada musulman doganymyz bir sorag sorapdyr. Sorag şi, alajany awadanlyk diýip dakmaklyk dogrumy ýa dogry dälmi? Dykgat ediň ode, biziň dinimizde tahalluk bar, teşebbuh bar. Tahalluk diýenler näme? Eçer ahlagyýatyňy, keplemekliňi, eçer ýagdaýlaňy, duýgulaňy kafirlere meňzeş etmeklik. Muny hiç kim söýmeýär. Ha. Teşebbuh diýenler näme? Ýürek duýgulaň dogry, zahyry taýdan başdaky milletleri meňzeş bolmaklyk. Muňa teşebbuh diýilýär. Pygamberimiz näme diýýär? Men teşebbehe bi kawmin fehuwe minhum. Her kim her kowma meňzese şondan diýipdir. Alaja kimiň ýoly? Alaja kafirleň ýoly. Alajany pygamberimiziň wagtynda nahy-da nahy, indi türkmenler alaja edip çykarypdyr. Ak-gara şo göze, göze meňzeş edip çykarypdyrlar. Pygamberimiziň wagtynda nahyny şo zamanyň kafirleri gözden dilden diýip dakarlarmyşyk. Onsoň şo taýda musulman hiç bir suratynda kafirleň dakynan zadyny men ýüregim dogry awadanlyk diýip dakynmaklygy asyl dogry däl musulman dogry. Asyl dogry däl. O nähili dogry? Oňa şeýle bir küfr diýipdir. Hedaýa dördünji jildinde Faslun fil lubs kawluhu er-resimi we-temimäň etejiginde Allama Leknewi rahmetullahi aleýh açyklap aýdypdyr küfr diýipdir. Küfr diýenler näme? Kafir diýdigi däl. Şu alaja, şoňa meňzeş gözbaş zat dakýanlar-a, gözden dilden diýip. Şol küfr aňrybaş günäkärçilik diýipdir musulmanlar. Onam şo däne wagty şerigatda bir zat dogry däl diýlip dur. Oňa gelip niýetiňi dogurlamaklyk eş form bolýar-da, men seň ejeňe sen goýun, ýüregim dogur ha diýeýin, bilýäňmi? Men seň malyňy ogurlaýyn, o men ýüregim dogur ha diýeýin. Bilýäňmi? Men saňa ehanet edeýin, masgara edeýin, niýetim dogur diýeýin. O seň zahyr edip duran işiň harama. Zahyr edip duran işiň haram bolup durka, men niýetim näform dogurlamaly? Addi bende Hatim razyýallahu anhunyň dessanyna gelýär-de. Mowlana Muhammet ýaňky Muhammet Şefi Osmany rahmetullahi Muarrif Kuranda gelýär. Awwalky jildinde gelýär. Addi ibn Hatim razyýallahu anhu mesihi musulman bolýar, gelýär Pygamber sallallahu ýanyna. O hem şonda bokurdagynda selip barmyşdyr. Musulman bolugynda tamam mesihden el çekiyor, Kuran okyp gelipdir. Biroq bokurdagynda selip barmyşdyr. Pygamber şonda näme diýipdi? Bu boty-da bokurdagyndan çykar diýipdir şoňa. Seň niýetiň dogry wallahi mende falan ýok, şu boty-da bokurdagyňdan çykar diýipdir şoňa. Ýaňydan gelýär biri, adyň näme Abdulmesih, Mesihiň bendesi, musulman bolupdyr ady. Seň adyň Abdulla diýýär. Ady öwez edipdir bilýäňmi? Ýöne niýetiň dogry diýip beýle şey ýorup ýok musulman dogan. Bu zatlar gaty bir günäkärçilik göwrämizi gaty bu zatlardan çekmeklik gerek. Şerigatda haýsy bir ters zat bolsa niýetiňi dogrulap şony gullanmaklyk asyl bolmaýar musulman dogan. Tada bimäň hakynda sorapdyrlar. Biziň Iran ýurdumyzda indi başga daşary ýurtda nähili bilemok. Her kimden bunda pul alyp 20 ýyl, 25 ýyl, 30 ýyllap barýar. Soram şoňa aýlyk baglap, zat edip, arada-da hola dawa derman aňry bäri şoňa bime diýilýär. Şo bime, wezidikler musulman doganlarym, ejbary bimelere ejaza bar. Ejbary, matura münjek bolsaň bar şo başynda, maşyn münjek bolsaň bar başynda. Hawa, şo suratynda bar ahym. Gatada münjek bolsaň, bir ýerde işlejek bolsaň, döwletiň ejbar etýän bimeleri bar. Şolary ejaza täzelikde şu dawa-dermanyňkyny, tämin-içtimaýyňkyny täzelikde şu dagyň diýlen bahasy köpelenseň, şoňa-da ejaza berdiler. Galan bimeler iki ygtyýary musulman doganlarym, oňa şerigatda fetwa ýok, olar dogry däl musulman doganlar. Berader bu şowher bozukdan soň. Taze musulman doganymyzyň soragyna owadan düşünmedim, ýöne zahyran şuny aýtjak bolýar, namähreme, amana men gelnejem bar. Men gelnejeme Esselamu aleýkum diýip salam bermekligim dogrumy? Dogry däl. Näme üçin namährem dagy? Namähreme salam bermeklik dogry däl. Namährem kimden diýilýär? Haýsy bir erkek zenan eken nika edip çatyşyp başarýar. Nika edip çatyşyp bolýan bolsa, şolar namährem bolýar bir-birine salamlaşmaklygy asyl dogry däl diýýän. Käwagtda diýýärdi, sen gelejeň bar, sen gelejeň, gelejeň kim, gelejeň seň hop erkek doganyň zenanasy-da. O sen nika edip alyp bilmeýärsiň, şu wagt nika edip alyp bilmeýärsiň. Agaň aýrylsa indi sen nika edip alyp başarýarsyň-da. Eger bar ahim nika edip alyp bilmeýäniň saňa mährem bolmaly bolsa, onda meň heleýim-de bar ahim size mährem bolmaz şu wagt. Şony näme diýdim, meň heleýim meň nikämde-de. Bir heleý bir adamyň nikasynda bolup başarýar. O nika edip bilmeýär, şu wagt nika edip bolmaýar diýmek eger mährem diýmek bolsa, ondaki mährem namährem manasy ýok musulmanda. Şu taýdan şerigatçy zatlary orta getiripdir, aýdypdyr, gorymadan çyr musulman doganlar. Gorymadan çyr. Koronadan nagada gorkdular bilýäň. Salamlaşmalary üýtgetdiler. Sepleri üýtgetdiler. Näme diýip şu bela başa gelaman diýip. Şerigatymyzda şi gelejeň bilen salamlaşmaly däl, bir salamlaşan oturyşmaly däl. Şuň ýüzbe-ýüz bolup durşy akgajan wakgajan hiç zat ýok zat gezmeli näme diýipdirler şuny biz gorymadan şuny. Ha biz gory biz ne biz nämeden gorymaly şu günäden gorymaly. Näme günä bar arada ony erkek adam da bilýär-de. Erkek adam bilýär sen gelejeň bilen bile otursaň dostuň bar zenan bile otursaň sen ýüregiňe bar ýetekli zat düşýär. Her gaýsy bir for musulman doganlar. Şu taýdan Allahdan gorkalyň bu zatlary inşallah taala düzgüne getireliň inşallah. Tada musulman doganymyzyň soragy şi, siliň üsti bilen aňa zat gelýär diýýär, sil gelýär. Onsoň aňa zat gelýär. Sen-de bilýäň kimiňkidigini. Almak dogrumy ýok musulman dogan? Almak dogry däl. Wagty ki sen bilip dursuň palan obaňky, palanyňky, ony almak almak dogry däl. Gelipdir aňyrdan bir zat alypdyrsyň. Bir mutdatlap, bäş aý, alty aýlap gözlärsiň internetiň üstünden ondan-mundan ýazarsyň, zaý edersiň. Belki ol eýe tapylarsyň. Tapylsa, tapyldy. Tapylmasa, garyp bolsaň, muhtaç bolsaň özüň alyp başarýarsyň. Ýogsa-da şo bendäň haýryna sadaka berýärsiň şony. Bir garyplara. Geljekde ýene-de bir wagt tapylarsa, palanjan şeýle-şeýle. Men tapdym, men özüm aldym, özüm iýdim, özüm gollandym, aý bolýar onda diýse. Ýa men seň haýryňa sadaka berdim, bolýar onda diýse, bolýar. Ýok, bolmaýar bally diýse, onda näme etmeli? Onda o beren sadakaň özüňki bolýar, şo bendäň malyny tölemeli bolýar musulman doganlar, näme-de bolsa. Türkmenistan gaty öwrenme bolýar gollanmaly. Täze täze ýola çykyp barýan ýene ökdelämakda ýene. Ha ýekelikden gelipde soraň inşallah taala. Ýa birden birden geliň şu tarapdan maňa okyp beriň inşallah. Onda muşkil ýok. Hawa, bu tada ýene musulman doganymyzyň bir ýürek sözi o da gynanyp aýdypdyr, maňa ýol görkez maňa biz näme etmeli diýipdir-de. Aýdan gürrüň şu bolýar, din ummaty gaty kän bölek-bölek boldy diýýär-de. Ummatymyzda kän bölek-böleklik tapylgy diýipdir. Indi haýsy adam dogry ýoldan ýörýär, haýsy adam ters ýoldan, azaşyp başladyk diýipdir. Ahun aga şi alaň-talaňlygyň içinde näme etmeli diýýär. Alaň-talaň boljagyny pygamberimiziň özi aýdypdyr. Ýahudylar, şi, şu sehýonist ýahudylar 71 bölek boldy diýýär. Mesihiler 72 bölek boldy diýýär. Näme üçin? Illa bagýan beýle, bahylçylyk sebäpli. Bahylçylyk barada. Ýa ylym kitap belli zada. Meň ummatym 73 bölek boljak diýipdir. Bölek-bölek boljaklygyny pygamberimiz aýdypdyr. Onsoň şu bölek-bölekliň içinde Haka ýetjek bolsaň, bir-ä doga etmeli. Gije-de görme her wagtda Ýa Rabbi Alla men seň garaçy bendäň. Ylmym-da ýok, bilimim-de ýok. Amma Allahym beý diýýär. Ol ussat beý diýýär. Bul ussat beý diýýär. Ýa Alla men-ä ylmym-da ýok. Ýa Rabbi Alla sen meni hidaýat et. Dogryňy görkez Ýa Rabbi Alla. Özüne sygyn. Özüne ýalbar, töwekgel ner bolar, Endişe maýa, Göwnüňi iberme her haýsy jaýa, Barçanyň daýanjy Kadyr Hudaýa, Alladan özgäge söýenji bolma, özüne daýan. Ýa Alla meni hidaýat et diý. Maňa haky kökez diý. Maňa hak ulamalar sataşdyr diý. Maňa dogryny kesen ulamalar sataşdyr ýa Rabbi Alla. Maňa ýüregime sal ýa Rabbi Alla. Özüne ýalbar, Alla saňa wada berer. Wa men ýu'min Billahi ýehdi kalbeh, her kim Allaha ýagyn etse, iman, mu'min bolsa, Allah kalbyny hidaýat eder diýýär. Ýüregiňe salar, nämäň haklygyny, nämäň nahaklygyny. We ýehdi ileýhi men ýunib, her kim Allaha inabat etse, ýalbarsa, Allah şony hidaýat etjek diýipdir. Şo taýdan Awwalky etmeli iş bar, haky tapmaklyga. Muňa hidaýat bolmaklykdan çürim. Haky bilmeklikden çürim. Ylym-da derkar. Ýöne asyl talep gerek ýöne. Talep gerek, isleg gerek. Tüýs ýürekden Hudaýdan dilemeklik gerek. Köp alymlar bar, gümrah bolup ýör. Ylmy bar, gümrah bolupdy. Benam bende baura ýaly adam. Kuranda dessany gelipdir, gümrah bolupdy. Ylym Gowy zat, ýöne adamlaryň hidaýat bolmaklygyndan üçin, dogry ýola girmekliginden üçin ylym ulakan bir zat, ýöne asyl talap gerek, isleg gerek, ýalbarmak gerek, sygynmak gerek, a ola ýalbarmak sygynmaly, ikilenji sende gardaş, Henefi mezhebiň bir. Her kim mowlud dogrymy dogry däl mezhepden ýazyp berdi. Turan başy eliňe alyp doga etmek dogry däl, mezhepden ýazyp berdi. Sakgal bir tutum bolmalymy? Mezhepden ýazyp berdi. Zenanyň ýüzüni örtmeli örtmeli dälmi? Mezhepden ýazyp berdi. Mowlud hany hakynda mezhepden ýazyp berdi. Şoňa meňzeş. Aýy, gyrky, ýüzi, ýyly. Ha, mezhepde barmy ýa ýok, mezhepden ýazyp berdi. Gabyrda gapdan ikine agaç çykýardy. Mezhepde barmy? Mezhepden ýazyp berdi. Köke paýlaýardy. Mezhepde barmy? Ýazyp berdi. Kürek doga bardyr, goýýarlar. Mezhepde barmy? Ýazyp berdi. Sen ýazyp ber diýip aýdaga sen şoňa. Meni kökeçe ulamalar bar diýip. Sen şu ýazyp ber diýende şu ýüzi gözüňe duran. Eger şol hak halym bolsa, bolýa ballym, nomeriňi ber, ýa internetiň bilen men saňa ibereýin diýýär. Hak halym bolmasa, şu ýüzi gözüň özi saňa aýdar musulman dogan. Inşallah şu iki iş etsek bar ahym. Hakykat taparys. Allah Teala mähribandyr, Erhamur Rahimindir. Dogry, biz ahun mollalaryň Arasynda Allah gorysyn, nebsiň ugrunda çapyp, hakykaty bilip, bahylçylyk derekli, haky nahak edip, beýlesini beýläk edip, beýläk öwürt-çöwürt gezip belli ýok däl musulman dogan az hem däl gynansakda, emma hak ulamalarda bar, hak aýtýan ulamalarda bar, sen haky nahaky biljek bolsaň, dilewarlyga aldanma, süýji dillige aldanma, men-de dilewar adam. Sen otur doga et ýa Rabbi äleme hak kökezi mezhepden soňra inşallah ýakynlykda hakykatyň näme nämedigini bilersiň inşallah Pygamber aleyhisselam diýşinde bolarsyň hak ýol saňa kökezer musulman dogan. Tadamyny goýaýyn. Täze musulman doganyň biri diýipdir, men laýwdan soram jaň etjek diýipdir-de. Ýani kepleşmekdige. Söz bermän musulman doganym. Ha, Fezai Mejaziden, internetden, telegramdan, imodan zaten sesi ber aga. Bolýa. Başym beter şul bolýa. Mundan soň başga wezifelem bar. Hawa. Sada musulman doganymyzyň biri Hezreti Isa aleýhissalamdan sorapdyr-da, ki aý öldümi diýipdir-de, ýa şoňa meňzeş birini hak etdilermi diýipdir-de. Aýaty ýadyma düşýär, niýeleri ýadyma düşenok. Wa ma kataluhu wa ma salabuhu walakin şubbiha lahum diýýär Hudaý Tagala. Sure-i Nisa 157-nji aýaty baryp okaýsaň, Allah Tagala we kawlihim, şolaň aýdan kefi diýýär, mesihileň, ýahudileň, inna katalnal mesiha, biz Mesihi öldürdik, kim o? Isa ibn Merýem, Resulallah, Allahyň pygamberini biz öldürdik diýip şolaň iddialary bar diýýär. Allah Tagala näme diýýär? We ma kataluhu, öldürenaklar diýýär. We ma salabuhu, salibe-de çekenaklar. Welakin şubbiha lehum diýýär-de, şolara diýýär, Şol bir diýe gaçdyrly diýýärler şo gün näme näme bolandygyny özleri-de bilmän galypdyrdy. Ki oňur yzyna ulakan bir dessan bar şo tada. Hezreti Isa aleyhisselam şol wagt şonuň janyny kast edenlerinde şoň ýaranlarynyň biri şoňa hyýanat etdi. Allatagala aýdylyşyna görä şol adamy Isa aleyhisselamyň şekilini edipdi. Olar şony dara asypdyrlar. Şony dara asypdyrlar. Hom soran ol ondan öldürdik diýipdir öldürerler. Şony öldürerler. Hom soran bar hem şol Öldürilen adam indi, ýagny Hezreti Isa saýmaýar-da şopdur-da, ony tapanakdyr diýýär. Eger şu Isa bolsa, ol ýerde diýipdirler-de. Bilýäňmi? Şu eger şu biziň öldüren Isa bolsa, ol ol ilki şo bize gelip habar berýärdi. Şoň barasy duşman bolup çykdy şonuň arasyndan. O kim? O nirde diýip diýýär. Şu suratynda bar ahym, şolar oda galdy diýýär. Amma Allah Taala yzyny diýýär, näme diýýär? Ber we ma kataluhu ýakina diýýär. Ýakinen öldürenaklar. Nirden ber rafa'ahullahu ileýhi. Allah Taala ony asmana göteripdir diýýär. We kânallahu azizen hakimen diýýär. Şu wagt Hezreti Isa aleyhisselam dördünji asmanda, onuň üçin zaten hawa, Hezreti Isa aleyhisselam hakynda duýgymyz şo bolmaly ki, kyýamat gününe çenli öwrülip geljek, öldürilen ak ýa. Belki göterilipdir şu suratynda. Tada ýene musulman doganymyzyň biri sorag sorapdyr, bir zenana öz adamsynyň ejazaty bilen başga bir ýerik ajans bilen, taksi bilen gitmekligi dogrymy? Dykgat ediň ony musulman doganlarym. Awwala zenanalar barki maşyn sürýän. Zenanlary bar ki maşyn sürýärler. Mümkin boldugyndan şol zenanalar bilen gitmeli. Ha. Adam häki bilmän o, ýanynda barmaça oglan da ýok, gitme bolýar. Bu mejburçylykly bolýar-da. Safar düşýän bolsa, ýanynda mähremiň bolmasa atdan gitmek dogry däl, haram. Safardaki 78 kilometrden ýa erek bolýar. Şol mukdar Bolmasa, ondan bäri işiň zerurat bolsa çäräň ýok, eneň öýüne gitjek, ataň öýüne gitjek bir daran-dereňlik bolup duran bolsa, mesliňe däl ýaly. Şol ýalak ýagdaýda näme etmeli? Şol zenana bilen gitmeli. Ýo zenana ýok musulman doganlarym gaty göwräme çekmeklik gerek. Allah gorasyn hemmesi beýle däl ýöne müňde biri çykaýa erk adam bolup alýa gitýä ýolda hyýanat edaýa ýalňyz şi arada-da biri boldy şeýle gaty şondan göwrämizi çekmeklik gerek gitmelide bolsa ol bir ynamlyja zadlyja adamlaň ýanyndan ibermeklik bolar odam şo surata aýal doganlaryň yzynda otursynda yzynda otursynda oşa suratynda bar ahym bir berüşde Doganlarymyz näme etýärler bilýäňmi? Şony ýaly birine minasada bir üç doganlarymyzdan bir iki sany men gürrüňini eşitdim-de, olar şo çadyrlary bar, çadyrlaryň içine daş-da salýarlar olara. Ohm şol ranende dogry öz ýoluň gözläp gitmeli, aýnadan seň gözläp ýalyp bilmese şeýle daş bilen ýeňsäni ýapaýarmyş olara dogry ýoluň gözle diýip. Şony ýaly Gaýrat bilen oturmaly bolar. Birki sany oňa şeýtseňiz, inşallah öwürläp, taksi sürýäniň biri teswit etjek bolsa, başarmaz inşallah tala. Sizin sözüň gysgasy näme boldy? Awwala gitmäň, gitmeli bolsa heleý bilen gidiň. Ha, bolmaýarmy? Mysal seferden bäri gitme bolýar, mejbur bolýarsyňmy? Yzynda oturarsyň, Özüň sängin agyr saklarsyň, ýalp-ýulp edip ýene bir zat edip kepleşip zat etmekligi bar ahym, o jana ejaza ýok. Hulasa eger eýänden gorksaň-da ýanyňa-da bir ýarty kelip içse, inşallah alarsyň inşallah taala. O-da derde degýän ýeri bolar şon ýalak ýerde. Hawa, jezakumullah doga ediň, Allah maňa towfyk bersin. Hawa. Hop, soraga-da jogap berdik. Hop. Sagadymyz da bir mezende bolup bardy musulman. Sada ýene-de iki däne sorag galypdyr, ony tökedaýyn. Ismi Azam dogasyny okamaklyk öý almadan üçin diýipdirler. Dykgat ediň onda Ismi Azam diýip ada bir doga bar. Şo dogaň özi Hudaý Tagala ýalbarşyn, ýalbarşmy, ýalbarmaklygynda bir kemçilik görmedim. Diňe Hudaýa ýalbarýarlar. Ýöne şoň başynda bir dessan edipdirler ki, Pygamberimiz mesjide ýap, mihrabyna ýapylan oturan şekilli. Hezreti Jebril salam aňyrdan gelipdir, şeýle-şeýle bir buşluk, şu form bir doga bar, hajatyň gitmeden çelim diýip şeýle bir çuň öwrüm bir dessan getirýärler. Şu dessanda senet men göremak dogrusy. Şu Dogaýy ki Hudaý tagala ýalbarýar-a, ol-a owadan doga. Bärde degişdir mesele. Şu Ismäzem dogasy, owadan doga. Ýöne şoň öňüne gelýän dessan, fazylat, sogap, şuny okaýan şeýle-şeýle bolýar diýipdirler-a. Şoňa siz şo aýtýan adamlardan senet soraň. Men-ä şoň senedini tapmadym musulman doganlar. Bilemak dogrusy. Bilmeýän zadyňa amal etmeklik hem gaty ýaman bolýar. Ýene-de soňky soragym ki men daşary ýurtdan soragym-da, o-da şu ki ymam jemaat yştyba etýär-de, yştyba etýär. Okyp barýar birden-de ýalňyşýar. Ýa düwlükde yzy gelenak. Yzyndaky muktediniň şoňa logma, feth bermekligi dogrumy? Ulamalaryň arasynda iki däne rowaýat bar, dogry däl diýenleri-de bar, dogry diýenleri-de bar. Fetwa şo dogry diýenleňki ýöne. Fetwa şo dogry diýerleňki, o muň hakynda hiç bir dawalaşmaly gürrüň däl, äsli fetwa şo musulman dogan. Ony görüp görsem oşoň kyn görüp berle bar. Ýa şoňa meňzeş hamana ymam bir ýerde galmaly ýerde galanakda, oty bilýäňmi şonda Allahu ekber, Sübhanallah diýip-de şu dogrusynda şoňa habar bermekde musulman dogan, munda-da bir hiç bir aýyp ýok ýa. Hawa. Meniň soraglarym muň hakynda bolup bardy. Daşary ýurduň soraglarydy. Tata TikTokdan bir göreýli, ýamaşadan göräýin. Ahun näde diýipdir. Salam diýipdir. Şuň hakynda men bir zat aýdaýyn musulman doganlarym hany özümiz adat belirleýin. Essalamu aleýkum ýazaýly ýa selamun aleýkum ýazmaly. Şu diňe salam diýmeklik sünnete muwafyk däl. Pygamberyň sünnetine görä däl şu. Pygamberimiz bir wagtda otyrka mihrabynda oturan bişip, aňyrdan bir Esselamu aleýkum diýipdir. Pygamberimiz on diýipdi. Aňyrdan ýene bir Esselamu aleýkum we rahmetullah diýipdir. Pygamberimiz 20 diýipdi. Ýene bir Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu diýipdi. Pygamberimiz 30 diýipdi. O ýa sonra näme näme diýip şu adyr gürrüň geçýär. Onda şo bir Esselamu aleýkum diýlende 10 sogap. Esselamu aleýkum we rahmetullah diýse 20 sogap. Esselamu aleýkum we rahmetullahi we berekatuhu diýse 30 sogap diýipdir dedi. Oňşa dadyn sünnet lapsda azyndan az selamun aleýkum ýa esselamu aleýkum. Biz ehli sünnet, sünnete görä salam bermeli. Ýöne ahun aga salam, palan näde salam, ýöne salam diýmek musulman dogan. Tertip ehli sünnete görä de. Biz barahyn sogapdan mehrum bolýas. Şo da inşallah taala şo salam bermeklik inşallah taala aladyny edeýliň, dogurlaýlyň inşallah taala. Hop, bir göreýin. Ýa samadym. Hop. Göreýin. Ahun näde diýipdir. Ahun salam diýdi. Ärim men sen bile ýaşajak däl. Men sen hawa äriň däl. Hawa. Indi hawa şeýle. Özi musulman doganlarym, haýsy bir zenanaga erki adamsa Allah gorysyn, talak diýip aýtsa hop talak bolýar. Emma bärde talagy alanak, men sen bilen ýaşajakgä, palan etjekgä, beýtjekgä, şeýtjekgä, men seň äriň dä, bir zat diýe, şu zat eger gorkuzyp aýtýan bolsa, onda munda aýyp ýok. Ýani aýyp ýok diýýänim talak bolmaýar. Ýok, şo kepleri aýtmaklykdan Niýeti talak bolsa, onda talak bolýar, talakda talagy bain bolýar, ygtyýar heleýiň eline geçýär şo tada, öwrüläp gelmejek-de bolsa adamsyna baş atýar. Umytala şu ýazylan zat musulman doganym, sen buň beý diýmekde bilen oň niýetinden sorama bolýar, talak ýogsam tada diňe oň aýdany bilen bolmaýar ýaly. Kop galanlaryny bagyşlaň. Hawa, ýekelikden soraň bolýamy? Imo-da mende bardyr, WhatsApp-da bardyr. Telegramda bardyr. Nomerym-da sifr 901 585 Ha, Farsy aýdyp zor, beýlesini beýläk türkmençe aýdamzak bilýäňmi? Ýalňyşam aýdym. Bir näçe şuny ýazaýyn men. Näme ekenim? Nusede ýek, punsedu heştade penç, siye noşe siye. Nomerim şi, imo-da bardyr, WhatsApp-da bardyr, şol sanda Telegram-da bardyr, Instagram-a elim ýetenak dogrusy. Şu suratynda sifr, 901, 585, 39, 61. Meň nomer telefonym. Şu torsda şony hak edip bar, şunda hak edip başarsaňam, soragyň zadyň bolsa Allah taala towfyk berse, hak edip başaram. Daşary ýurtdaky aýal doganlarymdan haýyşym şi, ol elbetde bilmeýänler, şu daşary ýurduň hatyny men okap bilemok, bilýäňmi? Oňa olar mejbur sesi bermeli bolýar. Iran näkaýar oglanlam hiç wagtda maňa ses ibermäň ýazyň. Ýa öz oglanyňyz zadyňyza kep ediň. Daşary ýurtdaky aýal doganlarymdanda haýyşym şi şerigata görä islegim şi ke salamyňyzy diliňiz bilen aýtmaň Selamun aleýkum diýiň. Galanyny aýtma bolýa men hatyňyzy okyp bilemok ine ol eliň şeýle agzyň öňünde goýda kepleýä çargyny şeýle dola ke biz hem şoň hakynda fitnä düşmäliň inşallah taala. Hop Usman doganlarym heniz bolýar. Merhamet doga ediň inşallah taala. Jazakumullah. Assalamu aleýkum we rahmetullahi.